Hökümet daşary ýurtlardaky köne pasportly türkmenistanlary geçirimlilik eder diýilýär. Türkmenistanyň migrasiýa hakyndaky kanunyny bozup ýurda girip çykmak üçin zerur bolan biometrik pasporty wagtyny almazdan köne pasportlary bilen uzak wagtdan bäri daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen raýatlaryna Türkmenistanyň döwlet derejesinde geçirimlilik ediljekdigi, olar ýurda dolanan halatyna hiç ýyly jogapkärçiligi çekilmejekdigi habar berilýär. Bu barada agdalýan mesele dogrusynda ýurdun vilayatlaryna ila tarasyny howpsuzlyk işgärleriniň geçiren ýygnaklaryndan habarly Azatlygyň bir-birinden garaşsyz iki çeşmesi 6-njy iýunyna habar berdi. Ma'lum bolşýaly ila tarasyny biometrik pasport diýilip tanalýan Türkmenistanyň raýatynyň Türkmenistanyň gitmek we Türkmenistana gelmek üçin pasporty 2013-nji ýyldan başlap ýurtdan çykmak üçin adat raýatlara zerur bolan ýeketäk resminama hökmüne kabul edilip, ondan ozal ýurtda hereket edýän içerki pasportyň daşary ýurda çykmakda ulanylmagyna kanun esasyna gadagançylyk girizildi. Şondan ozal köne pasport bilen daşary ýurda esasan Türkiýe çykan köp sanly türkmenistanly dürli howatyrlanmalar sebäpli ýurda dolanmazdan köne pasportlary bilen ýaşaýan ýurtlaryna galdylar. Mundan ozal bu barada Azatlyk Radiosu esasan Türkiýede ýaşaýan türkmen diasporasynyň onlarça wekili bilen geçiren gürrüňdeşliklerini maglumat çap edipdi. Türkmenistanyň migrasiýa hakyndaky kanunyny bozan daşary ýurtlardaky türkmenistanyň migrantlaryň köpçülikleýin günäsini geçmek meselesine garalýar. Bu daşary ýurda çykan raýatlar ýygyna ýurda dolamak üçin görülýän çärelerden biridir diýip Azatlygyň ýagdaýdan habarly çeşmesi gürrüň berdi. Beýleki bir çeşme bu maglumaty tasdiklap migrasiýanyň we howpsuzlyk gullugynyň işgärleriniň welaýatlarda ilat bilen gürrüňdeşlik geçirýändigini, onuň dowamyny günä geçişlik hakda agdalyp bu barada ýygnaga gatnaşyjylary prezidentiň kararynyň nusgasynyň görkezilýändigini aýtdy. Eýsem migrantlar dolanarmy ýurtda işsizlik höküm sürýär. Bolýan zatlar beýik türkmen depressiýasydyr diýip Azatlygyň birinji çeşmesi aýtdy. Azatlyk Radiosu edilişi sorag bilen Türkiýede ýaşaýan migrantlaryň şol sanyny Türkmenistanlaryň ýaşaýyş ruhsatlary we beýleki resminamalary boýunça meseleleri bilen ýakynan gyzyklanýan Istanbuldaky Türk Permit hukuk geňeşdarlygy firmasynyň ýol başçysy Murat Erşahin bilen gürrüňdeşlik geçirenini ol, bu täzelikden Türkiýede köne pasport bilen ýaşaýan müňlerçe türkmenistanly bir kanun migrant hoşal bolar diýip çaklady. Ýöne türkmenler hökümetiň aýdýan zatlaryna kän bir ynanyp barmaýarlar. Şol sebäpden haçan bu aýdylýan karar metbuatda çap edilip, ondan soň bir näçe migrant Türkmenistana gidip pasportyny çalyşyp gelen soň muňa ynanyp başlarlar diýip Erşahin aýtdy. Çykanyň aýdylýan täze kararyň Türkiýedäki migrantlara nähili täsir etjekdigi barada özüne berilen sorag boýunça garaýşlaryny beýan eden türkmen diasporasynyň Türkiýedäki wekillerinden Rozway bu karara özüniň begenjekdigini, ýöne ilki bilen bu kararyň iş ýüzüne güýje girip işleýändigini görmek isleýändigini aýtdy. Türkmenistanly migrantlar eklenç gözlegine esasan Türkiýe ýykyn edýärler. Türkiýede köne pasport bilen bir kanun ýagdaýda ýaşaýan türkmenistanlaryň anyk sany ma'lum näl. Ýöne Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň hasabatlaryna diňe 2016-njy we 2017-nji ýyllarda ýurtda kanuny ýagdaýda hasaba alynan Türkmenistan raýatlaryň sanynyň 30.000 töweregine degi ma'lum edilýär. Öňe sürülýän karar barada Türkmenistanyň migrasiýa gullugy özüniň resmi web sahypasyna beýanat ýaýratmady. Ýurtda ykdysady ysgynsyzlyk höküm sürýär diýilýän wagty daşary ýurtda gazanç edip maşgalasyny ekleýän türkmenistanlary ýurda dolamaga synaşmagyň aňyrsandaky maksadyň anyk nämedigini nämelimligini galýar. Ýöne Azatlygyň Türkiýedäki türkmen diasporasynyň wekilleri bilen geçiren gürrüňdeşliginden ma'lum bolşuna görä, türkmen hökümetiniň özüniň daşary ýurtdaky raýatlary wagtda etjek egilişigi türkmen migrantlarynyň arasyna uly gyzyklanma döredir.